Ýene bir mowzuk, biziň öz türkmen il aramyzda nagadarlar bar, bilýäňmi? Aý, ulamalaň özleri oňuşman gezip ýerde diýýär-de. Ahunly gitsin öňşe özleri oňuşsyn diýýär. Osam millete gürrüň bersin diýýär. Şu gep kamilen ýalňyş gürrüň. Ahun ulamalar-da bir jamaat, şu wagt ýeriň ýüzünde nagadar jamaatlar bar. Dükderleň hemmesi bir-birine oňuşýarlarmy? Çopanlaň hemmesi bir-birine oňuşýarlarmy? Taraşkarlar näme? Juşkarlar näme? Her sinfde adam bar, oňuşman ýerelde bar. Emma sen näme etýäň? Şonuň içinden gawy taraşkar, gawy juşkar, gawy çörek bişirýän, gawudan gawusyny saýlap tapýan, gawy dükder, reşwet alyp berenlikä, el dogry kim, gözleýäs dämi? Diýanat ugurda-da şeýle. Olam şiýaň haýdýan kep bar eken, ulamalaryň öz yhtylaplary bar. Gitsin öňçe öz gürrüňini hal etsinler, osam millete gürrüň bersinler. 99% ýalňyş gürrüň däl, 100% ýalňyş gürrüň şo. O näme diýip, şol pygamberimiz ony aýdypdyr. Musulmançylykda, din-diýanatda meň ummatym 73 bölek boljak, şoň 72-si ýalňyş ýol diýip. 73 bölek bar, hemmesinde namaz bar, araza bar, zikr bar, tilawat bar. Hejap diýerler, kyýamat diýerler, jennet diýerler, jähennem diýerler, jymmasy bar, sellesi bar, sakgaly bar. 73 jamaat bar şu dünýede, Pygamberimiz aýdypdyr şony. Bölek-bölek boljaklygyny, tike-tike boljaklygyny Pygamberimiz aýdypdyr. Etmeli işler aýdypdyr ýöne. Bölek-bölek boldy diýende, aý, bular Muhammet aleyhisselamyň ummaty, özleri oňuşman diýerler. Biz näme deýin diýip, ýok, Pygamberimiz ýol öwredipdir. Näme diýýär? La ýe'tiýenne ala ummeti diýipdir. Ine hem ýakynlykda meň ummatymada geljek, näme geljek? Ala beni Israil, beni Israilileň, ýehudileň, mesihileň başlaryna gelen zat meň ummatymyň başyna geljek diýipdir. Näme form geljek? Hazwen na'li bin na'l, ökje ökje diýýär. Ýani şuny gadam-ba-gadam meň ummatymdan-da şolaň yzyna düşenler boljak diýipdir. Hatda in kâne minhum men ta'a ummehu diýipdir. Hudaý saklasyn, Pygamberimiz bir mysal urýar, Hatda köşe ýehudilerden, mesihilerden biri nauzubilla, Aýdar ýalak da, Pygamber sallallahu aýdypdyr-da, men-de aýdaýyn. Nauzubilla şol ýehudi mesihlerden biri nauzubilla öz enesi bilen, enesi bilen telek iş etse diýipdir alaneten, lekâne fî ümmeti men ýesna'u zâlik, meň ümmetymdan-da şeýtjek bolar diýipdir. Şeýdip boljakdygyny aýdypdyr-da. We inne beni Israil, olar näme form boldy? Teferrakat ala tinteýn we seb'ine mille, ýehudiler 71 bölek boldy, Mesihiler 72 bölek boldy, we meniň we tefteriku ummeti, meň ummatym nagat bölek boljak, ala telatin we seb'ine mille, 73 bölek boljak diýipdir. Kulluhum finnar diýýär. Hemmesi jähenneme girjek diýipdir. Ahyrda imanyň berekedine, eger imany kufre şirk etmedik bolsa, şoň berekedine ahyr çykjak ki, ýöne kulluhum finnar, hemmesi jähennemi, illa milletun wahide, meger bir jemaat diýýär. Siz göze şu aýdýan kep bar-a. Ahun mollalaryň özleri oňuşsyn. Otam milleti dine çagyrsam pygamberimiz näme diýýär beýle däl meň ummatymda 73 bölek boljak ahun mollalar boljaklar şonuň her haýsy dämi her jamatyň başynda ahun mollalar bar dämi şu 73 bölek boljak şoň içinde birje jamaat hak diýýär şu jamaat haýsy ýa Resulallah men hi ýa Resulallah haýsy jamaat ýa Resulallah dogry diýenlerinde onda näme diýýär ma ana aleýhi we ashabi ol bir jamaat ki men bilen ýaranymyň ýoly diýipdir Men diýýäne kim ähli sünnet diýilýär. Ýaran diýene wal jemaat diýilýär. Bize näme diýýär ähli sünnet wal jemaat diýýär näme diýýärler? Şoň keşşi ady pygamberimiz bize dakypdyr ýa. Araz bir gürrüň berende näme diýýär? Bize diýýär Hudaý tebaraka taala Kuranda sure Haçda näme huwe semmakumul muslimin. Sizi musulman at dakypdyr Hudaý taala Kuranda diýýär. Men ähli sünnet diýmäň näme seň diýýär-de. Bize ähli sünnet diýmekligi pygamberimiz at dakypdyr. Musulman bizi musulman. Ýa pygamberimiz aýtdy, o näme diýýär? We tefteriku ummeti, meň ummatym 73 bölek boljak. 73 bölek musulmanmy? Musulmanlygymyzda da şekimiz ýok. Musulman diýmeklik utanjymyz da ýok. Emma şu 73-iň içinde birçe zaman hak, ýa Resulallah haýsy? Men bilen ýaranym. Men diýen ähli sünnet, ýaran diýen wel jemaat şol sahabalaň ýoly. Onuň şu dört mezhep bar-a, şu dört mezhep dogry şol Hudaý Taala bilen pygamberiň aýdan ýoly şo. Ki akydada bir, bilýäňmi? Akydamyz şol dört mezhepde bar, akydamyz bir biziň. Bäzem bir furugy mesailde bar, o-da bir bäsaý kelamy hiç bir zada-da rebti ýok ýani. Bäs bir furuatda dehreti näme pozýa, gusl näme form bolmaly, furuatda tefawutraý bar, o tefawutda pygamber Hudaýa öz wagtynda-da barmyşdyk. Olaryň hiç bir muşkili ýok. Ikisi-de dogry. Pygamber bir sa bir mujtehid ony tutypdyr, bir mujtehid muny tutypdyr. Onuň üçin aýtjak bolýanym, dogry ýol bize näme ähli sünnet wal jemaat. Özi özä şonuň üçin öz mantagamyzy aýtýan, şo mantagamyzda-da ýok diýende bir 6-ýedi jamaat-a bar biz. Her gaýsynyň jymmasy bar, jamaaty bar, ahuny bar, mollasy bar. Hemmesi Kurandan delil getirýärler. Aňlaýan dälmi şony? Hadysdan-da delil getirýärler. Kitapdan aýtýarlar. Näme edeýli, haka ýeteýli? Ýekeje birçe ýol bar. Soramaly. Nähili soramaly? Soramaň ýoly bar ýöne. Öňde bir är-heleý urşupdyr diýýär. Är-heleý urşup gazyň ýanyna barypdyrlar. Gazy maliki mezhepmişdik. Be är-heleý-de maliki mezhepmişdik. Barýarlar datganyň huzuryna, gazy kepläň diýýär, gyz çekjek bolýarlar. Ýekan-ýekan kepläň diýýär. Adamsyna, adamsyna diýipdir, sen aýt diýipdir. Näme etýär aýalyň, aýalym şeýtýär, aýalym beýtýär diýilmeden-ä, falan eden-ä, tamam şeýtýär işler aýdypdyr. Boldumy gürrüň, boldumy? Boldy onda, zenana sen aýt diýipdir. O adam beýtýär, şeýtýär, o-da aýdypdyr. Boldumy gürrüň, boldy. Adam men aýtjak zadymy aýt diýipdir. Zenan aýtjak zadymam hawa, aýt sen diýipdir. Boldumy, boldy. Men hökm etjek diýipdir. Dünýä diýipdir o-da, Kurana görä, hadysa görä hökm edeýinmi, ýa Ymam Malykyň mezhebine görä diýipdir şu. Kazy şeý diýýär-de, Kurana görä, hadysa görä hökm edeýinmi, ýa Ymam Malykyň mezhebine görä. Şu zenana akyllymyşdyk. Kazy aga diýipdir, Kurana görä-de hökm etme, hadysa görä-de hökm etme. Şu Ymam Malykyň mezhebine görä hökm ed-a diýýär. Kazy göýä ak-gök boldy. Näme diýdiň mollum? Hudaýdan-da goňa çykdym-a diýipdir-de. Pygamberden-de goňa çykdym-a diýipdir. Onda ýok, jenaby kazy diýýär. Oýa şy bir gep. Şy bir gepi belleseň, Amallahun bolsun, Amallahun kakasy bolsun, Amallahun dädesi bolsun, Amallahun şägirdi bolsun. Şoň aýtýan kibi hakmy ýa nahaklygyny bilýäň. Onda ýok Gazy aga-da. Allah Tagaladan göňe çykjak adam ýok, Pygamberimiz-de göňe çykjak adam ýok. Ýöne Gazy aga diýýär, Men seň Kurandan, hadysdan isledýän istinbatyňa, tutunýan deliliňe meň etimadym ýok, men Ymam Malike etimadym bar. Maňa şondan aýdyp ber diýipdir. Düşündirip bildimmi? Sen şo şu mezhep gerekkä diýip bereliň şo arlygy näme mantagydy? Kuran sünnet, Kuran sünnet. Şeý diýýärler indi. Baranda Kurandan delil getirýär, hadysdan delil getirýär. Görseň dört mezhebe ters. Ýok agajan, gürrüň şuň üstünde ki biz diýanatda kime ynanýas şu dört mezhep iki aňyrda baş bolup durlar-a, arka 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 gaýdypdyr diýanat, şolara etimat bar. Şolara etimat etmäni şu wagt ýoly kenara goýan adamda halal eken. Şu wagt türkmen ili aramyzda bar-a, şu mezhep gerekýä diýip durarlar, şu türkmen iliň arasynda ol oba ol obaň kabul edenak, ol oba-da ol obaň kabul edenak. Bir-birine etigatlar parh edýär. Näme diýýäň Ahmatjan? Dogrymy ýa dogry dälmi? Ahmatjan şolaň aralarynda gezip ýördi, şonuň üçin soraýar. Muhammet çok bolýanym hak ýol şo. Her kim towjih edýär. Ilerki gaýraksy ýok. Her kim öz Kuran getirýär, hadys getirýär. Ýok agajan, biz Kuran hadysa imanymyz bar. Kuran başymyzyň täji, hadys gözümiziň nury. Ýöne biz Kuran hadysy şo Pygamber aleyhisselam, sahabalar, tabein, tebe tabein arka arka gaýdypdyr-da şo. Şo arka arka gaýdan ýoly biz kabul edip-de şondan soramaly. Barýaň palan tazynyň öýüne ho görseň bir metr mezende ekiz dur. Bir de, iki de kül öýe tegelek goýupdyrlar. Tazyr bu nirde bar? Ony saňa towjih etmäge durar. Ýok Tazyr dur, men henefi mezhep, şu maňa mezhepden ýazyp ber diý. Maňa şony aýdyp ber, men Ymam Azamdan ýazyp bereýin. Haýsy bir suraty ke kelewesi bolsun ýa bolmasyn haramlygyny aýdypdyr-da. Ýa. Kelewesi bolsun ýa bolmasyn haramlygyny aýdypdyr. Ýa gyjak dutara-da şeýle halal diýip beren ahunda bar. Maňa mezhepden ýazyp ber diý. Ýa mezhepden ýazyp ber diý. Ýa şu wagt maňa ahunda bar. Biz şu wagt heleli otan da şu wagt. Gaçyşyp oturmaýas. Şahba-şah ol gün mimany öýüme miman geldi. Aman Allahym sen näme beýtýäň falan tagsyryň ýanyna bardyk we tagsyr a özde. Ýa çyndan tagsyr ýöne. Bardyk diýýär şeýle şeýle tagsyr şu bir dostum bar falan ýerde şonrak otur ýok bu jydat ýok aslan diýip aýtýar. Her erkek juda oturmaly diýen gürrüň aslan ýok diýip aýtýar. Ol erken Kuran 53-nji aýat sure Ahzab bardy oky. Wa iza sa'altumuhunna mata'an Eý pygamberiň ýaranlary mundan beýläk owal gaçyp oturýar demişdik. Mundan beýläk we izâ se'eltumûhunne metâ'an her wagty ki pygamberiň zenanlaryndan bir zat soramaly bolsaňyz fes'elûhunne min werâi hijâb perdäň yzyndan soraň diýýär. Şu aýat indimi pygamber ara perde çekip durandyr. Ta kyýamat çenli höküm şu. Oň zenanaň ýüzüni örtmeli diýip aýtýarlar. Şeýle bir zat barmy? Aslan beýle bir zat şerigatda ýok diýip aýtýar. 59-njy aýat sure Ahzab barda oky, Ýa eýýuhan nebi eý pygamber, kul aýt öz zenanaňa, we li kul aýt li ezwajike öz zenanalaňa, we benatike öz gyzlaňa, we nisa'il mu'minin imanly adamlaryň zenanlaryna aýt. Hop, nämäni aýtmady? Ýudnine aleýhinne min jelabihibin, öz çadyrlaryny ýüzlerine sallasynlar. Eteginde hadys getirýär onsoň, Ibn Abbas razyýallahu anh näme diýýär? Şu aýat inenden soňra diýýär, tamam Pygamberimiziň zenanalary, gyzlary, sahabalar ýekeje sor gözüň kökezerdiler zenanala diýýär. Aýal-ogullar şoňa gaýym durmaklyk gerek. Hop, indi duruşlar, amanlar diýen Kurandan aýtdym. Ýaňy mezhepden getir diýdik-dä. Sadaja näme Redd Muhtarda gelýär. Kurandan aýtsyn, goý aýtsyn. Hadysdan-da goý aýtsyn, ýöne mezhep näme diýýär? Mezhep nähili düşünipdir? Ol okala nähili düşünipdir? Açyk gelýär Reddül Muhtarda, Wal mer'atu zenana ma'muratun emredilnen näme? An sitril wejhi anil ejnebiýin ýüzüni örtmeklige namähremlerden diýýär. La li'enne awratan zenanyň ýüzi awratmy? Awrat däl diýýär. Li hawfil fitne diýýär. Başga adamlar fitnä çekýär. Günäkärçilige çekýär. Şo zenanyň iň owadan ýeriniň özi ýüzi. Sen şo bir zenanyň yzyndan gözleseň, yzyndan gözleseň manahym, ünsüňi çekse, ýakynlaşdy ýüzüni gözleseň ştahynda bir zat ulakam meň mawy bolsa, sowulyp gitýäň özüň. Ýüzüniň meňini hemme zadyny behem gurýar bilýäň. Iň owadan ýeri zenanaň ýüzi. Biziň aýal doglan şu wagt goşary görünse utanýar. Şoň şoňa şo bir düşündiripdir. Aýtjak bolýan, derkol haka ýetjek bolsak biz üç iş etmeli. Üç iş etmeli. Bir-ä täsir goý kenara. Meň tagsyrim, meň ahunym, bolsa bolsun tagsyryň. Bolsa bolsun ylmataň. Ýalňyşyna ýalňyş diýme, dogrusyna dogry diýme. Meň taýfam, o gabra girende taýfaň tagsyryň saňa peýdasy ýok. Täsiri goý kenara. Ikilenjden-de doga etmeli. Ýa Alla menä garaçy adam, şeýle bir ylmym-da ýok, maňa haky kökez ýa Rabbi Alla. Dogryňy kökez ýa Alla. Şu özünden ýalbarmaly-da. Üçlenjiden mezhepden soramaly. Maňa Hanefi mezhepden aýdyp beriň. Pygamber ruhy gelýär diýip mowlutda turýarlar, mowlut hany bar zat, ýok zat däl şerigatda bir ýagny fetwa görä ýyla bir gün pygamberiň bolan güni diýip otursaň oturşamaly. Pygamber ruhy geldi diýip göýüňe turmaklyk nirde bar? Barmy? Mezhepde Allama Leknewi rahmetullahi aleýh ol Mejmu Resalynyň bäşinji jildiniň 34-nji sefesinde Hanefi mezhebiniň alymy batylun minel abatil, batyldan-da bir batyl diýýär. Mezhepden soramaly. Şoňa meňzeş başga kime saýlady? Üç iş etjek bolsa, näme etmeli bolýar? Täsir goý kenara. Şohy gürrüňde ene göre girmeli. Ikilenjiden-de doga edeli. Ýa Allah maňa hak köp edil otur. We men yu'min billahi yehdi kalbehu diýýär Allah Taala. Her kim Allah Taalaga iman etse, yehdi kalbehu Allah kalbyny hidaýat eder. Ýalbarsaň özüne barar. Özi saňa ýüregiňe düşürýär, hak şu diýip bilýäň. Üçünjiden näme boldy? Mezhepden soramaly. Maňa ýazyp berdi. Ýöne towjihini olam maňa ýazyp ber, mende sorajak ýerim bar diý. Tahkyk edip ýandy. Iki gün geçiber saňa-da wähäbi diýer bu. Aňyrsy iki gün. O üýtgäpdirsiň sen. Soranda bulardan bar ahym näme diýse bulaň şo bulaň bar ahym jogaby kim tagsyr? Delili kim tagsyr? Dogrusy kim tagsyr, egrisi kim tagsyr? Şo näme diýse şoňa bolýar diýerler. O tagsyryň hormaty jaýynda babajan. Şo ara yhtylaf düşelipdir, gürrüň düşüpdir-de, sorap aňyrsyna ýetmeli dälmi şoň? Tazy bir akgalamyzyň inimiz bar. Adyny aýdyp bermäýin. Bir ýogynyň biri. Oňa-da pökgi diýemizde kyn gördi. Biz oňa inçejik diýdik soňra. Palan inçejik. Oňam bir şu gürrüňleri eşitýär, zat etýär, oda galdy bilýäň. Näme etjegini bilenok. Oň ýanyna barýar, beýläk gyşarýar. Muň ýanyna barýar, beýläk gyşarýar. Oda galdy. Näme edeýin men agam? Näme edeýin ýok, doga et-dä diýdim men. Ýa Alla, maňa haky köket. Haky ýüregime sal. Ol bir näçe wagt doga edip gelipdir. Nä? Nätdiň inim diýdim. Onda doga etdim kim diýýär. Onda şş Amanly ahund aýtýan dogry diýip diýýär ýüregim diýýär. Men ýa Alla bunaky-da beter gyn diýdim diýýär. Hudaý bilen gepleşýän. Ýüregime düşen zat şol diýýär. Siz siziň aýtýanlaryňyz dogry. Ýöne ýa Alla bunaky-da beter gyn diýdim diýýär. Kynlyk ýok boýun alsaň bilýäň. Oň şu taý inşallah taala şo ugurda ki ol aýdýan ki bar ýani şuna çykajak bolanda ahun molla yhtylabyny hal etsin. Osam millete gürrüň bersin. Pygamber aleyhisselam aýdypdyr we ahun molla bölek bölek boljak ony. Biziň kepimiz däl kim o. 73 bölek boljak diýipdir. Boljak diýen zady diňe bolýar da. Boldy diýmändir kim şeýdämi? Oň şu taý şoň inşallah şoň hakynda gaýym durmaklyk gerek. Perişan bolmaly däl. Bu zatlar hemişe bolýan.